Makedoniýanyň merkezi we günorta bölegininden sany 7 derejede köpelýän migrantlar Ýewropa Birleşiginiň serhetlerine tarap hereket edýärler. Olaryň käbirleri serhede velosipedli ýa-da piýada geçmäsi inançda käbirleri otla minip Ýewropa Birleşiginiň çäklerine aralaşmasy inanşýarlar. 16-njy iýunda video ýazga düşürilen bu migrantlaryň aglabaty Siriýalılardyr. Şol bir wagtyň özünde olaryň arasynda Owansanly, Yemenli we Günwatar Afrikaly raýatlar hem bar. Kabulun çetinläki ýürüýte merkezde ýurda dolanan owansanlar Owansanda täze durmuşa başlamak üçin resmi prosesiň tamamlanmagyny garaşdylar. Owansanyň bosgunlar boýunça ministri watanyna dolanan owansanlaryň ýaşaýan sebitine bardy. Ol bu saparyny Owan resmileri watanyna dolanýan owansanlaryň sanynyň artanyny barada maglumatlary aýan eden güni amal aşyrdy. Soňky 6 aýyň dowamında aglabaty Pakistandan 18.000 owansanly öz watanyna dolandy. Olar resmiler tarapyndan edilýän basyşlaryň germe artanyny sebäpli öz watanyna dolanmaly bolýandyklaryny belleýärler. Kosovanyň paýtagty Priştinada ýüzlerçe adam ýurtda uruş jenaýetleri boýunça ýürüýte suwdyň döredilmegi dogrusyndaky planlara garşy protest bildirip köçelere çykdylar. Kosovanyň parlamenti halkara jemgyýetiniň basyşlaryndan soň gürüň edilýän suwdy döretmek barada kanun taslamasyny kabul etmegi göz öňünde tutýar. Siz Adatlyk radiosynyň şuny täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.